Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hormatly vatandaşlar. Şu videonun soňgaçyny görmeňizi sizden haýyş edip soraýan. Bu suratda görýän oglanynyň ady Nurmurat Halmuradow. Nurmurat Halmuradow täzelikde aradan çykdy vatandaşlar. Nurmurat muslim lakamy bilen meniň TikTok primo efirime goşulýady we onuň efire goşulma sebäbi öz sesini eşitdirmek. Nurmuradyň 5 sany çagasy ýetim galdy vatandaşlar. Nurmuradyň jaýy ýok, özü gateret köfenýädi, mätäşip duýýady. Şu jaý ala inip ihlas edýärdi, işläp bilen nokta görüli. Ýöne ölüp gitmäke maňa uradan ses ýazgylary bardy. Meni häzir şu ses ýazgyny dinletjek. Gaýrat ediň, dinleň vatandaşlar. Allah hormat üçin din İslamyň Peygamberimiň hormatyna, Aşaýa hormatyna şulara birden ýa-ni biläýän dara gidenmi? Hayrat et Murat dara şulara ýolla goýma. Odan Hudaý bir halsarçyk Murat. Bir şulara jaýada elinden gelse kime ýetip baran bolsa, men tanıyan ma bolsa muslim diýsen, oğlanlar arkaňda duran oğlanlar da kim neme diýär? Özüňden bolsa, Murat senden ul haýyş, men birden gidaýsam, şulara jaý kömek et, gaýrat et. Odan Hudaý men ne etmeli barın şulara la bilen hawsarym ýok, zadam ýok. Men hawsary elkölen Allah menim görýän ýagdaýymy, menim bolaýym diýdi bilemek, birden gidaýym da Murat. Senden başga bär. Hormatly vatandaşlar, men şu ýola başlamda Afrikadaky susuzlukdan kösenýän owalara suw çekip, Awganistana, Türkmen doganlarymyza, Palestinadaky mätäşlere giden kömekler uratdyk. Hemmesini sizden saýasynda etdik vatandaşlar. Eğer siz kömek etmedik bolsaňyz, siz gollamadyk bolsaňyz, men şu zatlary hiç açan edip bilmezdim. Birinjilik bilen Allah Taalanyň saýasynda, ikinjilik bilen mehriban halkymyň saýasynda. Hormatly vatandaşlar, şu wagt Nurmuradyň maşgalasyna takminan bir $15.000 jemlenen ýalak we ýene $15.000 ýetenok. Bize hökümetten ümidimizi üzdük, doğru aýtsam. Tagam olardan hiç zady garaşamyz yok. Hökümetin edip bilmeýän zadyny bizler etdik vatandaşlar. Gaýrat edin vatandaşlar, Allah hak üçin şu maşgala köçede galmasyn, şulara jaý alyp bereliň. Begendireliň şuları, belki Allah subhanahu taala şu edýän amalymyz üçin bizleri kıyamet gününe bagışlajakdyr, kim bilýär. Allahu alem. Gaýrat edin vatandaşlar, egerde çiğit ýaljak goşandan goşasyňyz gelýän bolsa, men bilen TikTok arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Gaýrat edin vatandaşlar, biri-birimizi gollalyň. Şu kyn zamanada dogan-dogandan umydını üzən wagtynda biz biri-birimizi Allah'ın hormatyna kömek edeliň vatandaşlar. Özüňizi gowy seredin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.